Essalawmaleýkim hormatly ildeşler! Şu gün 2025-nji ýylyň 25-nji maýy hepdäniňem ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň Kanadanyň platformasyna. Hormatly ildeşler ine şu gün meň bilen gepleşigi Nurjan apa alyp barýar. Amerikadan ine biziň DWT wekilimiz. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam Murat Gylyçowiç we salam watandaşlar. Hormatly watandaşlar ine şu günki biziň çykyşymyzyň temasy oppozisiýa diňe öňe gidýär, hökümet we MHM bolsa öz tituşkalaryny oppozisiýa garşy öňe sürýär. Ine geliň şu hakda gürrüň edeliň. Men ýene bir gezek ýatladýan biziň watandaşlarymyza biz şu babatda hem TikTokda efir alyp barýar şoň üçin TikTokdaky adamlar bize soraglaryny ýazyp bilerler. Biz şony ýaňky şul efir gutaransoň TikToga geçip şo ýerde jogap bereris. Hormatly ildeşler ine şu temany galdyranda Men bir düýnden bäri şu temaň üstünde işledim we özüm üçin bir topar açyşlar etdim. Şol açyşlary siziň bilen paýlaşaýyn. Birinjiden, tituşka diýmek söz näme? Ine bir hökümet, özem ýapyk hökümet, özem ýaňky ýurdy, hökümeti basyp alan bir iki-üç sany diktator, ýagny ataly-ogul we onuň maşgalasy, bir klan Ýurdy basyp alsa, ýurdy ýapýar we şol oppozisiýa garşy göreşmeli bolýar. Sebäbi şol ýaly ýurdy ýapyp, ýa baýlyklary ogurlap, halk gynap başlasa hökman garşylyk emele gelýär. Garşylygam näme? Oppozisiýa bolýar. Men ynanmarsyňyz, pikir etdim şu gün bir topar ýoldaşlarym bilen gürleşdim, bir topar adamlar bilen gürleşdim, bir topar egindeşlerim bilen gürleşdim. Häzir Türkmenistanyň içinde 90 prosent adam aktiwist diýseňem bolýar. Ýatan aktiwist, içiniň gaharyny çykaryp bilmeýän aktiwist we daşary ýurtda bize kömekler edýän aktiwistler we daşary ýurtda çykyş edýän aktiwistler. Umuman hemmämiz aktiwist. Aktiwist ýagny biz garşylykda. Şu günki Türkmenistanyň iki sany ataly-ogul, iki kelleli prezidentiň alyp barýan syýasata biz garşy. Näme üçin? Şo syýasat soňky 14 ýylda hiç gowulyga getirmedi. Diňe halka garşy gitdi. Diňe biz ýa gowşap, garyplaşýas. Bul kezzaplaram Gurbanguly, Serdar, ýegenler milliardlar, milliardlap ogurlap baýlaşyp gidip otyr. Ine şoň üçin biz çykyp göreşip adalatlyk isleýäs we Türkmenistanyň baýlygy halka gitmeli, iki sany kezzapa gitmeli däl, o iki sany kezzabam Putina watany satyp biziň halkymyzy satmaly däl diýip ine biz göreşýäs. Biziň esasy ideýamyz Türkmenistanda kanunlar işlemeli we halkyň ýolbaşçylygy bolmaly. O diýmek Prezident bolup bütin halk barmaly däl. Ýok, o diýmek, açyk saýlawlar geçirip, hakykatdan biz öz prezidentimizi, öz ýaňky parlamentde işleýän deputatlarymyzy, mejlisimizi saýlamaly. Biz öz welaýatda, etraplarda öz ýolbaşçylarymyzy saýlamaly. Ony ýokardan biri zahwat edip, başga birini öldürip, ýagny başga bir prezidenti öldürip, prezidentler gelip bize bir topar gadagançylyk girizmeli däl, biz şoňa garşy. Biz adalatly, normalny döwlet, kanun işleýän döwlet, döwlediň içinde sen ösüp bilýäň, döwlediň mümkinçilikini ulanyp bilýän, sen döwlediň içinde öz karýeraňy gurup biljek, sen döwlediň içinde daýhan bolup ýuwaş-ýuwaşdan galyp biljek bir durmuş emele getirip, bir döwlet gurjak bolýar. Biziň bir islegimiz kezzapçylyk däl, bikanunçylyk däl, terrorçylyk däl, ekstremizm däl. Gaýty biz şu zatlara garşy bolýas welin, şo babatda režime hyzmat edýän bir topar tituşkalar bizi şo zatda günäkärleýärjek bolýar we bize garşy şeýle göreşýär. Umuman, biz häzir tituşka temasyna geldik. Tituşka temasy näme bolýar? Näme diýdigi? Ine, şu gün bir döwlet, Türkmenistan ýaly ýapyk döwlet, Türkmenistan ýaly bir tohum dolandyrylýan döwlet. Bize garşy, ýagny garşylyk edýän adamlara garşy ofitsialno göreşip bilenok. Ofitsialno biz praw. Ofitsialno biz dogry tarapda. Ofitsialno biziň arkamyzda kanunlar dur. Ýa nirä men garyşyp durun şul türkmen hökümeti meni bir ýere suda beräýse bütin dünýä biler we men şo ýerde ýeňerin şulary. Şony garyşyp durun. Myrat Gurbanow hökmünde we DWT ýolbaşçysy hökmünde ýa iki ýerde jogapkärçilige garaşýan we şol jogapkärçiligi göterjek we özüm hüjüm edip şolary ýeňjek tribunalda sudda. Ine, meň diýjek bolýan zadym, hökümet, bikanun hökümet, kezzap hökümet hiç wagt mass mediada ýa hiç wagt, ýagny sudlarda, kanunyly ýerlerde biziň bilen görüşip bilmeýär. Şonuň üçin gara ýagdaýda, kölege ýerlerde, adamlar görünmeýän ýerde göreşmeli bolýar bize garşy. O ýerde göreşende onuň esasy güýji MHM öňe çykýar. MHM bir topar adamlar, ýagny oppozisiýa diýýän, oppozisiýanyň içinde, oppozisiýa meýdançasyndaky bir topar adamlary ulanýar. Gowşaklary, baýdaksyz, ideýasyz, näme etjegini bilmeýänler, agyr ýagdaýa düşenler, öňe çykanlar, aý garaz şu kimi tapsa ulanýar. Ine, 33 ýyllap türkmen oppozisiýasyny şeýle ýeňip geldiler. Ýöne, şonuň üçin ine biz DWT halk hereketi size şu zatlary düşündirip, şo zadyň öňüni alýar. Şu zatlar bolmaz ýaly öňki ýaly. Halk hemme zada düşüner ýaly. Ine şonuň üçin türkmen bandit hökümediň hökümedi basyp alan iki sany bandit, kezzap Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowyň alyp barýan syýasatyny MHM agentleri daşary ýurtda adamlary şantaž edip, adamlary agyr ýagdaýa salyp, oň konsullykda, MIT-de hemme ýerde adamlary ulanyp, gysyp, gorkuzyp Türkmenistanyň içinde daşynda şul oppozisiýanyň güýjüni aýyrmak, oppozisiýany ynamdan gaçyrmak we bir topar falşiw informasiýany çykaryp halkymyz ýalňyşar ýaly hiç zada düşünmez ýaly nirdi dogry nir dogry däl niri ýaňky ideýa bar nirde ýok garaz bujur bulaşyk edip halkymyz hiç zada düşünmez ýaly edýärler. Ine şolaryň esasy maksady şol. Eger-de düşünişmezlik, düşünişmezlik bar bolsa, düşüniş adamlar düşünişip bilmese, agzybirligem ýok. Agzybirlik ýok bolsa, adamlar düşünişmese, garşylygam ýok. Ynanyň. Ine şoň üçin biz göreşimizde birinji günden bäri guramaçylykly göreşeli, ýagny bir hereket gurnaly, herekediň içinde agzalar bilen guramaçylykly bir-birimizi gollap, pikirleri ösdürip, maksat goýup guramaçylyk göreşeli diýip şu DWT halk hereketini açdyk. O diýmek diňe DWT halk hereketi göreşenok, beýleki göreşýär, beýlekiler göreşenok diýmek däl. Ine biziň stilimiz, metodymyz şeýle. Mysal üçin, Muhammet Düýeji başgaça göreşýär. Mysal üçin, Talyp başgaça göreşýär. Her kimiň öz göreş stili bar, ukyby bar hem göreş ýaňky metody. Ine biz şu metody saýladyk. Indi biz Ofitsialno, ýagny resmi taýdan mass mediada ýuridik taýdan ýuridik meýdançasynda bar bolansoň güýçler bize garşy gidýär. Sebäbi DWT-den gorkýar hökümet. Näme üçin? Olar göni aýdýar. DWT guramaçylyk işleýär. Programmalary bar. Halk diňleýär. Halkyň gözüni açýar. Halkyň aňyny üýtgedýär diýip esasy güýjüni bize zyňýarlar. Ol Indi DWT bilen hökümetdäki işlän banditleriň arasyndaky göreş. Onuň daşyndan başga göreşem bar. Ol Helsinfond diýen bir gurama 33 ýyllap bular ýaňky göreşýän diýip, o Geldi Kärizow ýaly nomenklaturny oppozisiýa göreşýän diýip, bular baryp kofe içip gaýýarlar-da, grant alyp gezip ýörler. Birden Halk öz-özünden ýaňky režim çüýräp ýykylsa, halkam näme etjegini bilmese, biz baryp ýurdy dolandyrarys diýip. Onuň hiç hili perspektiwasy ýok. Ol düşnükli. Ýöne şolar bize garşy göreşýär. Käwagt režim bilen bir nemede göreşýär. Ýöne esasy öňe çykmaz ýaly, ýaňky şöyle öňe çykýan gurama garşy göreşýär. Arasynda gowularam bar. Ine, mysal üçin, Türkmen News gowy maglumatlar berýär. Käwagt Hronika berýär. Käwagt bize garşy göreşýär. Düşer ýaly däl oň edýän işi. Ýöne, hawa, Olaram öz ýerlerinde bir kiçijik göreş alyp barýarlar, ýöne olaryň maksatlary we biziň maksatlarymyz deň däl. Mysal üçin, Türkmen Health Fondunyň maksatlary we DWT-iň maksatlary deň däl. Biz demokratiýany goýjak bolýarys. Olar bolsa öňki ugalownyý işleri ýapyp, ýaňky şo ýere baryp ýene öňkülige dolandyrjak bolýar. Nomenklaturnyý oppozisiýa. Öňki pul ogurlap gaýdanlar. Biz bilen deň däl olar. Biziň ugrumyz, Allamyz, Hudaýymyz, işimiz, ýaňky adam bolup çykyşymyzam deň däl. Hemme zadymyz dürli. Indi, geliň öz temamyza geçeliň. Tituşkalar näme? Näme üçin tituşka diýip men şul ady aýdyp başladym? Geliň şony gürleşeliň. Tituşka diýmek 2013-nji ýylda Wadim Tituşko diýip bir adam bardy. Şol Ýaňky ýaňy bir Ukrainada ýadyňyzda bolsa 2014-nji ýylda ýaňky rewolýusiýa boldy. Rewolýusiýa diýýäni ýewro Ýewromaýdan boldy, halk çykyp bir 110 adama golaý ýaňky meýdançada ýewro meýdanda, maýdan diýilýär-de, biziňki ýaly meýdan, ploşid diýilýär, şo ýerde wepat bolýar. Azatlyk üçin, Ýewropa goşulmak üçin, diktaturadan, banditlerden, korrupsiýadan ýok bolmak üçin öňe çykdylar. Halk bolup çykdylar. We şo ýerde, ýagny hökümet, Ýanukowiç we onuň ýanyndakylar güýçli daýaw oglanlary şol proteste çykan adamlara garşy ulandylar. Olara pul berip, baryň şolary urup gaýdyň. Baryň şolary ýaňky protestlerine neme edip gaýdyň, ýaňky päsgel berip gaýdyň diýip ugratdylar. Ine, şolar protest gidip durka, bir parahatly adamlar, plakatly adamlar öňe çykyp durka, çozup, urup, taýaklap, urup, zat edip, şolary dargatjak boldular. Režissýorlara, operatorlara, žurnalistlere topulyp, urup, zat edip, ahyr ol tutup alýarlar. Şo Wadim Tituşko üç ýyla basylýar. Sebäbi şol öz komandasy bilen gelip, şol aktiwistleri urýar. Şondan soň şu metod bütin sowet ýaňky döwletlerinde, öňki sowet döwletine girýän döwletlerde ulanylýar. Ýagny protest edýänlere garşy tituşka metody ulanýar. Häzir ine şuny biz görüp durus Ukrainada, görüp durus Belarussiýada, görüp durus Gruziýada, görüp durus Gazagystanda, görüp durus Rossiýada. Adam satyna, ýagny puluna tutup adamlary ýöne parahatly ýöreýän aktiwistlere garşy, ýagny adamlara garşy ulanyp, urup, neme edip, ýagny hökümedem arkasyny tutup şolaryň, ýagny şolara päsgel bermän ine şu zatlary etdirýär. Mysal üçin, Ýewropada sen protest edýän bolsaň, ýemäňi taşlaýaň, ýaňky rugsada rugsatnamaňy taşlaýaň, olar ýemelden alýar, derrew polis gulluklaryny, MHM gulluklaryny dikýärler. Näme üçin? Protest edýän adamlary goramaly diýip. Ine biz Amerikada-da türkmen ilçihananyň öňünde protest edende ýörite polisler gelip bizi goradylar. Biri gelip bize päsgel beräýmesin ýa biri gelip bizi ýaňky bir zat edäýmesin diýip goradylar. Ine şo babatda Meredow ýaňky Türkmenistanyň Waşingtondaky ilçihananyň başlygy jaň edip bizi öldürjek bolýarlar, şular gelip bizi gyrjak bolýar, bular terroristler, ekstremistler diýip öňki edýän oýunlaryny etjek boldy. Hawa spesnaz geldi, hawa barlady, biz düşündirdik. Elimizde ýarag barmy? Ýok. Plakat bilen adam öldürip bilýärmi? Öldürip bolýarmy? Ýok. Bagyşlaň. Aý biz aldandyk ýene bir gezek diýip gitdiler. Onsoň polis durdy, polis ol ýönekeý polis gelip seni goraýar. Birden bir zat bolsa derrew çykyp ýaňky oňa muňa jaň edip nemäni güýçlenip goraýar. Keýpine edilenok şol. Şo tituşkalaryň edýän hereketine garşy. Men muny näme üçin size gürrüň berýän, ine ýadyňyzda bolsa 2021-nji ýylyň birinji awgustynda biz türkmen halky bolup protest geçirenimizde. Türkiýede Istanbulda türkmen konsulynyň öňünde protest geçirilmizde bir gruppa adam şo proteste gelýän adamlary ýaňky o Şiraly diýip familiýasyny ýazypdylar. Şolar konsullygyň ýagny konsullyk bilen kargo bilen işläp konsullygyň bular komanda baryň şolara urup gaýdyň diýip bulam üç maşyn bolup türkmenleri ýygnap daýaw daýaw boksýorlary ýygnap ýagny şol parahatly ýagdaýda öz pikirlerini bildirmäne öz närzalygyny bildirmäne gelen adamlary urdular şol ýerde men gördüm soň ýanyma geldiler şol adamlar ýaňky aglap gujaklap Myrat aga şeýtdiler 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 diýip Ine şular ýaly tituşkalar Türkmenistanyňam ýaňky içinde bar. Türkmen graždanynyň içinde-de bar. Türkmen hökümedem şo tituşkalary ulanýar. Ony men Ukrainada gördüm. Ukraina Taras Şewçenko uniwersitetiniň garşysynda Taras Şewçenko neme şekil bardy. Şo ýerde adamlary, studentleri ýygnanda, o ýerde-de neme geldi, ýagny ol tituşka geldi, ýanyna MMA diýdi, o diýdi, bu diýdi getirip, ýagny oglanlary urjak bolup, neme edip dyzap başlady. Şol oglan, ine şol gelen oglan, ynanmarsyňyz, häzir Gamburgda bosgunlyk diňleýär. Konsulstwo bilen, ýagny posol bilen işleýän adam Ukrainada, Kiýewde posol bilen gönden-göni işläp, islendik dokumentiňi 800 dollara düzeýin diýýän adam, şo ýerde bir topar adamlar durdy. Häzir meni eşidýän bolsalar, olar tassyklarlar. Bir topar adamlar durdy. Islendik adama 800 dollara men dokument oňaryp bereýin diýýär. Getiriň diýýär. Gönden-göni posol bilen işleýär. Ine şol adam türkmen hökümeti bilen işläp, tituşka hyzmatyny edensoň, gidip häzir Ukrainadan ýaňky türkmenler çykdy-da Ýewropa, başga ýere çykyp bilmansoň. Göni gidip Gamburgda ubežişe alýar. Görýäňmi? Ideýa ýok, zat ýok. Bul fiziki taýdan, ýagny hereket edýän tituşkalar. Ýöne 2020-nji ýylda medina tituşkalary emele geldi. Bular näme edýär? Bular mediada, ýagny şo bir zatlar edýär. Puluna ideýasyz, hiç hili pikirsiz puluna öňe çykan aktiwistlere garşy göreşýär. Şolary abraýdan gaçyrmak, ynamdan gaçyrmak, bütin oppozisiýa meýdançasyny bulaşdyryp adamlary hiç kime ynanmaz ýaly edip ine şolar tituşkalar hökümediň esasy ýaňky garaňky ýerde göreşini alyp barýarlar. Ynanyň ine Ýewropada gezip ýör. MHM bizden gaçýar. Ministrler bizden gaçýar, wise-premýerler bizden gaçýar. Žurnalistler bilen kowlap ýadadyk. Ine bir topar wideolaram bar. Kanalymyza serediň. Gaçýarlar. Hökümet işgärlerem ol OBSE-de predstawitel ýagny Türkmenistanyň wekili demokratiýany Türkmenistanda diňe Türkmenistanda demokratiýa bar diýen adam bizden gaçýar. Tutup bilemzok ony. MHMO Türkmenistanyň içinde MHM-dir, ýöne bärde hiç kim. Türkmenistanyň içinde ol çinownik bir topar ýaňky nemeleri bar, bikanun ryçaklary bar, ýöne bärde ýok ol. Şol ýaly biz hemme türkmen hökümini kowlap ýöremzok, içinde bir asylly, salykatly, akylly adamlar bar, olara-da hormat goýýas. Gürleşenimizde eger-de biziň bilen dialoga girip, bolşy ýaly gürleşse hormat goýýas. Sebäbi biz görýäs bul adam hökümetde işleýär, bul adam režimi goldanok, bul adam ýaňky hökümetde wezipe öz wezipesini ýerine ýetirýär. Oňa düşünýäs biz. Bizem ýöne hökümet bolsa hemmesini ýatyrmaly diýilýän zat ýok. Hemme zady adama görä çözmeli. Ony ýöne hemmesini bir kraskalap bolanok. Ynanyň şu günki hökümetde 90 prosent hökümediň işgärleri şu günki günde arest etjek bolýar Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowy. Gurbanguly Berdimuhamedow ilçine Kazana baranok Orsýede. Putinden haýyş edýär ine şu gün ertir gurbanlyk üçin iki-üç sany samolýot gelmeli. Ýörite orsuň spesnazy bilen. Meni öldürjek bolýarlar, basyp aljak bolýar. Sen maňa ýaňky prezident nemäni berdiň, elimden aljak bolýarlar. Ine şeýtjek bolýarlar. DWT dagy diýip ýaňky ýalbarýar şoňa. Indi olaram näme edýär? Samolýoda münüp Türkmenistana barýar, türkmen polis eşiklerini geýýär we atmaly bolsa adam atmana taýar. Ine şo zatlar Belarussiýada boldy. Şo zatlar Ukrainada boldy. Ýaňky Ukraina gelip spetsnaz, Rossiýanyň spetsnazy ukrain eşiklerini geýip rewolýusiýa eden halkyň 110-syny atdylar snaýper neme bilen. Şo zat Gazagystanda boldy. Näme gazak öz watandaşyny atardy diýip pikir edýäňizmi? Ýok. Orslar geldi. Tokaýew aýtmaka eýýäm samolýotlar gelip gondy. Tokaýew haçan gürledi? Haçanda eýýäm atyp başladylar adamlary. Aýtmaly boldy. Bilýäňizmi men habarym bar Gazagystanda men işledim köp ýyllap. Şo ýerde Masimow bardy. Masimow öň bankyň başlygydy. Men oň bilen köp ýaňky gatnaşdym. Wise-premýer boldy, onsoň KNB-niň başlygy boldy. Ol gaty terrorist dagy däl. Ol gaty kanunçylyga seredýän adam. Soňunda gorkýar, eger bikanun zat etse, soň hökman üstüne palta geljegini bilýär-de, kanun öňünde jogap berjegini bilýär. Hiç wagt atdyrmaz halkyny. Şo KNB-niň içinde bir müňe golaý adam atyldy. Sebäbi olar prezidentiň aýdan we Rossiýanyň prezidentiniň aýdan zadyny etmediler. We şu orslar gelip atyp gitdi. Üns beriň, Watan dönügi Gurbanguly Berdimuhamedow Orsýede baryp Kazanda ýaňky ol Tatarstan bilen gürleşen kişi bolup göni Putiniň wekili bilen gürleşip kömek sorady. Meni aýyrýalar. Oglumy aýyrýalar. Sizden biz rugsat aldyk. Ine şular basyp aljak bolýar. Bize kömek beriň diýip iki-üç sany samolýot spesnaz getirdiler. Indi şuňa näme diýip bolýar şul adama? Watan dönügi diýip bolýarmy? Ýa şul türkmeni genosid edýän adam diýip bolýarmy? Ýa şul ýöne öz ýaňky wezipesini Putine satan kezzap diýip bolýarmy? Gurbanguly Berdimuhamedow. Ýa şuňa dogrudanam Arkadag milli lider diýip bolýar. Ýazyň kommentariýada näme pikir edýäňiz? Hormatly watandaşlar, men näme üçin şu temany galdyrdym? Ýaňy ýakynda ine Tituşka Atamyrat Saparow çykyş edip, şeýle bir tema açdy. Ine näme üçin Alişer Sahatowy, Abdylla Urusowy tutdular welin, näme üçin DWP aktiwisti, adyny aýtmaýyn siz bilýäňiz kimiň gürrüňini edilýär, özem gowy bilýär, şony tutup atyp gitmediler diýip, TikToga çykyp ýaňky neme hökmünde argument hökmünde goýup DWP-ni ýamanlaýar. DWP-niň ýaňky eli bar. Sebäbi men bir çykyşymda öň bir aýdypdym. Gerek bolsa biz deportam ederis. Owadan diýip. Men näme üçin şony diýdim? Ine şo sözi konstekstden aýyryp, bize garşy ulanyp, şony hemme ýerde ulanyp, ine DWP deport edýär diýip aýdýarlar. Ynanyň, biz näme üçin şuny aýtdyk? Ine şul ýaly tituşka Gamburgda ubežşe alýan bolsa, özem hökümede işleýän bolsa, erteki gün ubežşe alyp, şo ýerde türkmenleri ýene satyp, gysyp, neme edip posolstwo bilen işlejegini bilip, biz şol kezzaby, MHM agendini ýa-da tituşkany Türkmenistana deport etdirmek üçin aýdýan. Ýa-da Seýli Beýliýew ýa Begli Seýliýew, ýaňky OBSE-daky wekili Türkmenistana KNB işgäri, Türkmenistany deport eder ýaly. Biz türkmen halkyny hiç wagt deporda aňlada dursun kömekden başga zat et göremzok ýa bir aktiwista kömekden başga zat et göremzok. Bu bolsa şo sözleri ulanyp ine Gurbanow şeýle diýdi, ine şular tutuldy ol döwlet aktiwistini tutulmady. A näme? Abdulla Urusow döwlet aktiwisti bolmadymy näme? Boldy. DWT-den çykan, näme üçin çykanynam biz gürrüň berdik. Çykyş etme diýip gadagan gadagançylyk girizdik, ony bozdy. Biz jogapkärçilik alyp bilemzok, inim, alyp giderler, aý alyp gitse alyp gitsinler diýip ýaňky çykyşa başlady. Sebäbi bir adam öňe çykanda risklerini kesgitlemeli. Eger risklerini kesgitläp bilmese, ol özüni howpa goýýar, daş-töweregini howpa goýýar, guramany howpa goýýar. Nädogrymy? Ine şonuň üçin Abdylla Urusow DWT-iň. ýygnagyndaky çykarylan netijä boýun almansoň, çykdy-da, men diýdi, siziň bilen partnýor hökmünde işleşjek. Gelýärdi ýygnaklara, gürleşýärdi, zat edýärdi. Biz ondan ýamanlyk göremzok. Diňe gowulyk görýäs, gelip maslahat berýär, bizi diňleýär. Biziň çykyşlarymyzy olam üstüne goşup, dowam edýär. Garaz, sinhronno işleýär, göreşýär. Ine, şu ýagdaýlar. Indi meň diýjek bolýan zadym, Nurjan apa efirden çykdy, bilemok, ýa mende internet pes, ýa şonda. Ha, ýene geldi. Nurjan apa, ýa mende internet pes, ýa sizde? Ýok, bilemok, ýany neme diýe. Okey. Bir oýna bar. Indi men şol wideony goýjak bolýan, şo Saparowyň çykyş eden wideosyny goýjak bolýan. Şo goýmakam, eger-de siz söz bereýin, aýtjak zadyňyz bolsa, şo Saparowyň wideosy boýunça. Ine näme üçin DWT aktiwistini tutdular, tutanoklar, a beýleki aktiwistleri myş ýygnap alyp gidip otyrlarmyş. Ýani bu taýda Atamyrat Saparow gaty ýalňyş zatlar aýtdy. Bu bir göripçilik diýip düşünýän. Her bir ynsan ýani öz egindeşini, ýoldaşyny satarmy? Ýani bu haýsy bir kanuna, haýsy bir adamçylyga gelişjek zat? Atamyrat Saparow gaty ýalňyş etdi. Menje neme soramaly. Bagyşlama soramaly. Ýani hemmesem bilýär, DWT aktiwistleri mydama-da dogrularyň ýanynda. Onuň beýdip o göripçilik edip birini satyp ol gaty bir utanç zat diýip düşünýän men. Indi şu taýda sorag belgisi bar. Seniň eliňe näme geçdi? Şeýdip birini ýamanlap oturyp. Men meniň aklyma syganok o zat. Nädip sen ýanyňdaky dostuňy, egindeşiňi öň 20 ýigrimi birinji, 22-nji ýylda bile hemmäňiz bir baýdagyň aşagyna çykyp mitingler etdiňiz. We nähili bolýar sen bir çörek iýen, hemme zadyňy paýlaşan bir dostuň, öň dostuňyz siz. Sen alyp ony şeýdip masgaralap neme edip otyrsyň. Ýa sen ony hökümete tabşyrjak bolýaňmy? E göz görteli, başga munuň açyklamasy ýok. Sen ol neme oglanjygy ynha men adynam aýdýan, familiýasynam aýdýan, geliň alyň şuny diýýäň. Açyk-açyk diýýäň. Ýagny halk serediň, bun ýaly aldawlara düşmäň. Özem DBT-de boldy, bir akylly oglandy. Soň näme boldy-da bir ganym duşman boldy DBT. Öz dostlaryna, bile bile bir çörek iýip ýören dostlaryny satyp başlady. Ýagny bu hiç bir zada gelişenok. Men birazajyk öz düşünjelerimi nämä dökdüm, gazet kagyza. Ýagny şony aýtmak isleýän, biziň iki kelle prezidentimiz bizi güýçli we diraýatly etdiler. Bizi türmelere atýarlar, öldürýärler, yzarlaýarlar, bizi repressiýalar edýärler. Ýagny her bir sözümiz üçin, her bir hereketimiz üçin. Ýalan aýyplamalar režimiň ýaragydyr. Edil ynha şu tituşka diýşiňiz ýaly, olaryňam ýaragy şol. Režim biziň žurnalistlerimizi, oppozisionerlerimizi, blogerlerimizi agyzlaryny ýapjak bolýarlar. Ýöne biz gaýratly aktiwistler. Biz türkmen halkyny ýykyp bilmersiňiz. Biz bilýäris, hakykat biziň tarapymyzda. Biz bilýäris, bizi geplemez ýaly etjek bolýaňyz, gorkuzjak bolýaňyz, emma biz dim-dik aýakdayys. Biz gaçamzok we gorkamzok. Bizi ýok etmek isleýärler, ýöne her urgy bizi beter berkitýär, berkleşdirýär. Bu bizi ejiz görkezenok, bu bir daýanyşmadyr. Bu biz edermen bolmagy öwrendik we hak-hukuklymyzy talap etmegi öwrendik. Biz edermen bolmagy öwrendik. Biz oppozisionerler we. hakykatyň ýanynda we hak-hukuklarymyzy goramagy öwrendik. Azatlygymyz üçin, çagalarymyz üçin, Watanymyz üçin biz göreş edýäs. Biz her ýerden informasiýalar alýas. Dogry informasiýalary halka ýetirmek üçin hem-de oýandyrmak üçin göreşýäs. Bize sizden daýanyşmak gerek, daýanyşmagyňyz gerek. Eger birlik bolsak, biz bir güýç bolarys. Beýdip, ynha, Atamyrat Saparow ýaly, ol oglanjygyň aýagyna bir çomak sokmak däldir. Ol gelişmeýär. Ne adamçylyga, ne kanuna, ne dostluga. Ýagny bun ýaly oglanlardan hem uzak duralyň. Ine, bar aýtjak zadym. Nurjan apa, men görkezeýin şo kadrlary, şo DWT-niň aýyplaýanyny görkezeýin hany. Hawa. Siz özüňiz, men öňüňize şuny ýaly pikir oklaýan, siz özüňiz pikirleniň. Ine, bu gije-gündizde habaryňyz bar, Alişer Sahatow, Abdulla Orusow deportasionnyý sentrde. Deportasionnyý sentrde. Şolar bilen bir şäherde ýaşaýan, şonda mundan bir bir ýarym iki aý öň Baýram Allalyýewi aldylar. Olam şo şäherde. Aldylar, soň ony goýberdiler. Häzirki wagtda Alişer Sahatow bilen Abdulla Orusow deportasionnyý sentrde. Ýöne, ýöne şo şäherdäki, şol şäherdäki DWT aktiwistine degenaklar. Degenaklar. Sluçaýnostmy? DWT aktiwistini diýip suratynam görkezýär. Sowpadeniýamy, göze ilmedimi, başga sebäpmi, muny siz pikirleniň. I ýaňky pikiriň üstüne ýene bir goşjak pikirim, ýesli DWT kowo-to zahoçet deportirowat, Eto sdelait bystro i krasiwo diýen sözleriň awtory hem Myrat Gurbanowdyr. Men bu sözleri näme üçin aýdyp otyryn? Alişer Sahatow çekinmezden birnäçe gezek aýtdy. Hawa diýdi, Myrat Gurbanowyň ýalňyşy bar diýdi. Farhady dünýä turuna gezdirdi diýdi, dünýä syýahat etdirdi ine Şwesiýada, ine Amerikadan çykmaly, ine Kanada barmaly, ýene näme iş etmeli diýip dünýäni gezdirdi diýip birnäçe gezek aýtdy. Soňky soňky wagtlarda Abdulla Orozow DWT-dan aýrylyp Alişer bilen birlikde wideo zat edip başlady. I gelip gelip. Prosta özüňiz pikirlenip görüň watandaşlar. Pikirleniň. Pikirlenip görüň. Gelip gelip. DWT aktiwistine Sinopdaky degenaklar. Degenaklar. Ine şu ýaly wideo emele geldi. Men biraz goşmaça edeýinmi? Aýdyň, aýdyň. Ýani bu e, şu wagtky diňle e, näçe diňledikçe bu bir utanç beriji zat. Utanç. Ýani buny çaga-da beýle etmez. Ýani iň ganym duşmanyňam beýle etmez. Ýani öz dostuny satmaz. Bunuň aýdyp duran zady bilemok Myrat Gylyçowiç bu neme posolstwa gidende oň kellesini ýarypdyrlar-da. Beýle bir takoý wpečatleniýe kak budto beýnini ýarmyşlar ol oglanyň. Näme samraýanyny bilenok. Ýagny bir normalnyý halk buny hiç wagt gowy wosprinimat etmeýär. Bunuň samsyklygy zaten görnüp dur. Beýle samsyk gürlemesi. Ýagny DWT mydama dogrularyň ýanyndadyr. Hiç wagt adamlaram satmaz, hiç wagt zadam etmez. Ine oglanjyklar gitdi, dogry. Bizem elimizden gelen kömekleri etdik. Hem Zoom gepleşikler edildi. Hatlar iberildi 37 ýerlere, ýagny meždunarodnyý ýerlere, halkara guramalara. Bir-de odinoçnyý pikedem etdik olar üçin. Biz biziň üçin her bir türkmen oglany gyzyldan gymmatlydyr. Hasam aktiwist oglanlarymyz. Oň üçin halk hiç wagt muny ýaly samsyk samsyk gürrüňlere ynanmaň. Özüňiz kelläňizde aklyňyz bar, düşüniň. Ine serediň, häzirem efire beýle kartdan girip efire ýazýar. Ine şu tituşkalaryň ýaňky ýörite metody. Öz adyndan ýazman beýleki atdan gelip men bir topar efirler edýärdim. Başga bir atdan gelýär. Näme öz adyňy goýaňok? Nämeden gorkýaň sen? Gel öz adyňdan ber soragy, oň tapawudy näme? Ýok başga atdan gelip fake akkaunt gurup. Edil tituşkalaryň aýdýan zady, edýän zady. Üns beriň. Indi şuň diýen zadyna geliň analiz edeliň. Men näme üçin size Murat jikme-jik Gylyçewiç, düşündirýän? Murat Gylyçewiç, e, e, tituşkalar diýmek, olar hakyna tutma. Olar Hakyna pul tutma bolsa, adamlar, hawa, dogry. pul pul berseňiz ejelerinem satýarlar. Sen bagyşla weli bu söz üçin gaty agyram bolar. Ýöne e, tituşkalaryň diýmek bu wezipesi şon ýaly. Bular saýgaranok adamlaryň gowumy, ýany arassa oglanmy, ýany egindeşimmi, hiç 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 bilenoklar. Pul boldumy, olar hemme zady switoý zatlaryny satmaga taýynlar. Birinjiden näme üçin DWT-den gitdi, sebäbi menden pul sorady. Men Warşawa gitjek, OBS-e gitjek diýdi zat. Menem bor, git diýdim. Näme kömek bolup ederis, pul sorady. Mende pul ýok diýdim. Men hemme DWT-ni göterip gelýän şu güne çenli, hemme çykdajy edip gelýän. Ýaňy Amerika baryp geldim, ýaňy nämä baryp geldim, meň häzir pulum ýok diýdim. Aý şoňa çykyp, aý men ýaramok wideo goýup, men ýaňky öýdäkiler basyşlar bar diýip, bizi aldap, oň wideosyny, oň audiosynam eşitdirdik. Gidip ertesi bize garşy çykyşlar edip başlady. Gelip ýa çata gelip bize algysy bar ýaly ýa bizden neme edip bize garşy göreşip başlady. Derrew munam ol Hajyýew ýalaklar Türkmen Sens Fond ulandy. Derrew. Grant berip zat edip bize garşy göreşdirdi. Ine şu ýaly şoň üçin biz şuňa tituşka diýýäs. Puluna ideýasy bolmadyk, pikiri bolmadyk, puluna işleýän adam. Indi geliň şuň diýen zatlaryny biz analiz edeliň. Bu diýýär, ine Myrat Gurbanow şeýle diýdi. Elbetde, sebäbi türkmen halkynyň içinde kezzap Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlar bar. Olaryň wekilleri Ýewropada doly. Onuň wekilleri Türkiýede doly. MHM-ler bar. A näme, olary deport etmeli dälmi? Olar bikanunçylyk edip ýör türkmen halkyna garşy. Näme, olaryň üstünden arza ýazmaly dälmi? Ýazarys, ederis, depordam ederis. Gerek bolsa. A nähili biz göreşmeli olara garşy? Aýdyň hany. Nirä suda çagyrylmy? Suda çagyrmak üçin bize dokument gerek. Şu bize garşy bir zat etdi diýip. Bize garşy edilenokda. Biziň halkymyza garşy edýär. Diýmek biz şolara ýaňky oňa muňa žalba edip şolary yzyna gaýtarmaly. Sebäbi haçanda MIT-daky işleýän adam konsul ýa ýene posol MHM işgäri bolsa, onda oň üsti açylsa, şol adam deport bolaýmaly. Ine şol ýalyklar hatlar biz ýazýas. Şolary yzyna ibermek üçin. Ýaňky ol OBSE-iň wezipe OBSE-iň predstawiteline näçe gezek ýazdym. Natalýa Druzdy Türkmenistandan nähili aýyrdyk? Hat ýazyp aýyrdyk. 13 sany hat ýazdyk. Hat ýazyp aýyrdyk. Bir topar zatlary ine şeýdip üstüni açyp aýyrdyk. A şeýdip göreşmesek biz nähili elimize ýarag alyp göreşeli? Şo sözi indi aktiwiste garşy göreşmeli. Aktiwistleri alypdyrlar, bularyň ýaňky dokumentleri düzük däl, bulary alypdyrlar. Indi DWT günäkär, sebäbi Myrat Gurban bir wagt aýdypdy. Näme üçin onda Türkmenistanda DWT aktiwistleri tutulýar? Näme üçin Türkmenistanda DWT aktiwistleri basylýar? Näme üçin Türkiýede DWT aktiwistleri tutulanok? Sebäbi biziň tejribämiz bar. 2000-nji ýyldan bäri. Her DWT aktiwisti gaty howply döwletlerde birinji bilen dokument oňarmaly. Birinji bilen bosgunlyk almaly. Şol diýen adamy bosgunlyk aldy. Oň halkara goragy bar. Halkara goragy bolmadyk bolsa, olam Alişer ýaly, Abdyl ýaly giderdi. Näme üçip Abdylla zapret etdik? Hiç çykyş etme, seň hiç hili dokumendiň ýok. Öňe çykma, alyp giderler, how, biz seni gorap bilemzok diýip aýtdyk. DWT-den gitdi welin çykyş edip başlady. Men gitjek welin çykyş etjek diýdi, meni saklap bilmersiňiz diýip. Biz näme saklaly? Elini dagalmy? Näme edeli? Aýdyň hany. Adam jogapkärçilik alyp öwrenmeli. Ikinji. Men ýörite şuny ýaňky Tituşka Ataman Saparowa düşündirýän. Bosgunlyk dileýji, bosgunlyk dileýji we bosgunlyk alan, ýagny halkara goragyny alan adamyň tapawudy, statuslaryň tapawudy ýer bilen gök ýaly. Näme üçin? Dileýji bolaňda eliňe kimlik berilýär, ýöne o kimlik seni halas edenok. Islendik wagt tutup alyp gidip kimligiňi ýatyryp, otkaz edip Türkmenistana iberip bolýar. Ol saňa hiç zat däl. Men ony Abdylla näçe gezek düşündirdim. Diňe Dursoltan bilen. Ýa biziň aktiwistimiz aldy şony. Bosgunlyk almasaňyz, howply döwletlerde herekede girmäň. Ikinji planda işläň, birinji plana sokulmaň. Alyp giderler, hiç kim kömek etmez. Prawozaşita, Heýs fond, OBSE, ol, bul, on kömek edibilmeýär. Edibilse-de ýüzde bir gezek, has kyn etmek. Sebäbi bütin dünýäde kanunlar bozulyp dur häzir. Tramp geldi, bütin dünýäde diktatorlar döşüni açyk gezip başladylar. O düşgün zat. Oňa-da Gurbanow günäkärmi? Ýa Gurbanowam Trampy goýdumy? Ikinji, üçünji. Biz, DWT aktiwistleri, howply döwletlerde üstünde administratiw we ýuridik kömegini berýäs. Düşündirýäs, hatlar berýäs, kanun görkezýäs, gerek bolsa adwokat tutdurýas, tutýas, hemme zat edýäs. A siz näme üçin edeňzok? Näme üçin Alişere sen adam hak-hukuklaryny goraýan guramaň wekili bolup pul alyp şolardan näme üçin Alişere düşündireňok şo zatlary? Näme üçin Abdylla düşündireňok? Bolýa onam düşündirmediň. Näme üçin Farhada görüşeňok? Häzirem görüşmeli. Näme üçin şulara görüşeňok? Bir gezek çykyş eden kişi bolup otyrsyň. Biz ýaly görüşeňok-a Farhada. Gije-gündiz protest edip, göreşip, çykyşlar edip, hatlar ýazyp, bütin adamlara podderžka beriň, çellenj ýapyň diýip haýyş edip, bütin oppozisiýany bir ýere jemläp, haýyş edip, dawayte zum protest edeliň diýip edeňok-a how. Näme edip bilýäň? Puluna öňe çykan adamlara ýa zakaz edilen adamlara garşy göreşip bilýäň. Ine şoň üçin biz saňa tituşka diýýäs. Sen puluna, ideýasyz işleýän adam. Feýk akkauntdan gelip, ýaňky feýk akkauntdan material paýlaýan, feýk akkauntdan öz-özüňe kommentariý ýazýan. Näme, adymdan gorkýarmyň? Ýaz öz adyňdan, bitir öz adyňdan. Myrat Gylyçowiç, ol Meždunaran halkara nomeriniň barlygyny bilenok özi. Ol şol gaçybatalga berildi. Onsoňam onuň şo gaçalyga gaçybatalgasam iptal edildi. Ýagny aýryldy ol. Onda ýok hiç hili gaçybatalga. Hawa, şony diýýän-de, göriplik edýär. Eger-de biri menden ussat bolsa, men näme üçin oňa göriplik edeýin? Oňarypdyr, Neme edipdir? Menden ussat ýa menden öňe giden, köp kitap okapdyr, köp gazanypdyr, köp işläpdir. A men näme dahylym bar oňa? Eger-de bir adam DWT aktiwisti yzygiderli işläp, bosgunlyk alan bolsa, sen almadyk bolsaň, a sebäbi seň ne baýdagyň bar, ne ideýaň bar, ne pikiriň bar, ne toparyň bar. Bu gün o ýerde, ertir muňa töhmet atýaň, birini o ýerde. Kim saňa näme bersin? Näme üçin saňa bersin? Göreşeňok. Biziň bir çykyşymyz seň hemme göreşiňi ýapýar. Onsoň bizi ýaňky režim bilen işleýär diýip aýdan kişi bolýaň. Bir kelläň işleýärmi bir gürläňde? Bir logika deň gelmeli. Ýok, ýok. Şu ýaly beýnisini pytradypdyrlar. Beýnisini pytradypdyrlar. Düşünýär soňra ýöne ýöne ýapyşyp dur DWT, DWT aktiwistlerine ýöne ýapyşyp dur. Biz ýykylamzok, öňe gidýäs. Näçe öňe gitsegem aňyrdan zakaz gelýär, ýöne basyp dur. Zakaz Hajyýewiň üstünden gelýär, gönden-göni gelýär, ýöne basyp dur, basyp dur. Muny ýaňky biz-ä näme etjegimizi bilemok, bilemzok. Töhmet üstüne töhmet, kellesinden bir ideýalar çykaryp, Alişer bilen nemäni tutdurdylar, ine DWT-iň, DWT aktiwisti tutanyň. Men hiç zat diýemok. A sen aýtdyň eýýäm aýtjak zadyňy. Ýa Farhady tutdurdyry, ine DWT-niň gany bar, zady bar. Bir kellä geljek zatmy? Biz-ä soň habarly bolduk, senden soň habarly bolduk şoň tutulanyna. Tutulanda men Zoom-a baranda birinji bilen sögen sen-ä şoňa, moşennikler diýip. Näme üçin paýdaň boldy? Hemmäňiz garşy bolduňyz şony gollamana. Göreşýärdiňiz şoňa garşy. Indi bolsa Farhadyň arkasyny tutýan bir adam. Men prinsipialno şuňa jogap beremok. Beýlekilere hemme ýerde jogap berdim. Ýörite şuňa jogap beremok. Sebäbi men Farhat boýunça jogap bereýin. Haçanda sen biziň edýän işimiziň Farhat boýunça 30 prosentini eden bolsaň, men saňa özüm jaň edip jogap bererdim. Sen hiç zat edeňok. Oň agyr ýagdaýyny bize garşy ulanýaň. Indi Alişer bilen Abdyllaň agyr ýagdaýyny ýene bize garşy ulanýaň. Göripçilik. Ine şeýle. Ýöne men şu gepleşikde esasy şu zatlary aýtjak bolamok. Esasy biziň aýtjak zadymyz hemme aktiwistlere ýüzlenýän. Hemme öňe çykçylara ýüzlenýän. Maňa köp adam jaň edýär. Myrat aga, men öňe çykaýsam nähili bolýar diýip ýaňky jaň edýärler. Men şolara diýýän, nirde sen? Näme edýäň? Dokumentiň nähili? Hemme zatlara seretmeli. Birinji bilen sen öz riskiňi kesgitlemeli. Eger-de sen riskiňi kesgitlemän göni atylyp gitseň, onda sen özüňi podwodit edýäň, maşgalaňy podwodit edýäň, seň bilen şol işe girenleri podwodit edýäň, hemmesini podwodit edýäň. Oň manysy ýok. Birinji liniýada görüşmek. Adamlar çykyş edýär birki gezek, aşakdan kommentariý ýazýar, ine şular meni goldaýar diýip, mümkin MHM ýazýar, sen bileňok-a. Şonuň üçin biz bilemzok. Gönden-göni gürleşip, ýüzüni açyp gürleşip gürleşäýmeseň, sen düşüneňok. Onda-da MHM mümkindir, ýanyňda ýaňky sypaýyçylyk edip gürleşip ýörendir. Günde tutup ýörüs biz. Tutup bulary ýa hat bilen tabşyrýas ýa-da şulary masgara edip çykarýas. Biziň daş-töweregimizde syýasy meýdançada men size göni aýdaýyn 60 prosende golaý MHM-dir. Ýa şolaryň agentleri, ýa şolary bilmän tituşka ýaly işläp ýörenler. Abdylla ine tutulmaka aýtdy maňa ýüzlendiler. Ine Myrat aga saňa pul bereli nime edeli dokumentiňi bereli sen goý şo syýasaty. Olam bir MHM-den göni-göni bolmasa, beýleki tarapdan bir teklip. Maňa bir topar teklipler edilýär ol ýaly. Şu göreşi durdur diýip. Bul hemme zada taýýar. Bir sany tituşka däl, müň sany tituşka döretmäne taýýar. Düşnükli, ýöne özüne aktiwist diýen, men adamyň haklaryny goraýan diýen beýleki bir göreşýän guramany aýyplap, özi göreşmän, Hak-hukuklary goraman grant alyp ýören adama tituşka diýilýär. Başga näme diýjek? Indi gepiň tümmekleri men biziň geljekde boljak aktiwistlere ýüzlenýän. Biziň hemmämiz aktiwist. Men sizden tapawudym ýok, siz menden tapawudyňyz ýok. Ýöne meň statusym tapawutlyrak. Meň dokumentim gowurak, statusym başga, siziň dokumentiňiz pes, statusyňyz başga. Şonuň üçin birinji bilen statusyňyzy kesgitläň. Diýmek, dokumentiňiz oňa. Eger dokumentiňiz düzük däl bolsa, sizi kakyp alyp bolýar. Şonuň üçin birinji rýaddan, birinji hatardan gidip, ikinji hatarda göreşiň. Haçanda umumy adamlar galanda goşulyp gidiň. Ýöne birinji hatara, birinji liniýa, media çykyp aýtmaň. Onda-da howply döwletde bolsaňyz, mysal üçin Ýewropa döwletde bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Howply döwletde, Türkiýe ýaly döwletde, Türkmenistan ýaly, Russiýa ýaly döwletde, Belarus ýaly döwletde öňe çykmaň režime garşy. Olar gönden-göni işleşýär. Serdar Berdimuhamedow gelip, ýaňky söwda kontraktyna gol çekýär, birki gündenem bulary ýygnap gidýärler. Alişer bilen neme. Türkmenistanyň baýlygyna aktiwistler satyldy. Boldy. Ony kän akylly bolmagam gerek däl. Şeýdip bütin wagt Türkmenistan hökümeti bize garşy şeýdip göreşýär. Nämesi bar? Türkmenistanyň baýlygy bar. Şony hödürleýär, kontrakt gol çekýär, arzan bahadan iberip goýberýär. Ýöne sen maňa şu zatlary edip ber diýýär, howpumy aýyr diýýär, olam aýyp ýygnap iberip goýberýär. Ine, bolýan zatlar. Şonuň üçin bu zatlara düşünmek üçin ýaňky birini aýyplamaly däl, oturyp analiz edip şoňa düşünmeli. Men tituşkalar boýunça ýörite wideo häzir edip otyryn. Nesip bolsa birki günden çykar, görersiňiz şo ýerde. Men tituşka, media tituşkalaryny kesgitleýän, olar nähili göreşýär, olar näme edýär, kim şolary finansirowat edýär, şo zatlary düşündirýän bir gysga material diňläň, gyzykly bolar size. Indi biz hökman göreşmeli. Siz aýdyp bilersiňiz, Myrat aga, eger dokumentimiz ýok bolsa, hiç hili mümkinçiligimiz ýok bolsa, biz nähili göreşmeli? Ikinji liniýada göreşmeli. Ikinji liniýada näme? Maglumat çykar, maglumat ber. Ýagny podderžka et. Öz ýanyndaky dostlaryňa kömek et, düşündir. Şol ýaly närazyçylygyňy görkez, olam görkezip başlasyn. Biz öz närazyçylygymyzy, biz ýaňky bikanun zatlaryň bilen biz ylalaşamzokdygymyzy biz görkezmeli. Aýdyp görkezmesek, aýdyp diýip aýtmasak, beýleki näbilsin. Şeýdip ine bir topar oglanlar. Rossiýada, Belarussiýada, Ukrainada, Türkiýede, Ýewropada, Amerikada şeýdip işýärler ikinji liniýada. Gün-günden adam sany köpelýär. Bize ýeňmek aňsat bolýar. Ertirki gün prezident bolsa kim bolsa şo bolsun. Açyk saýlawlar bolsun. Kim utsa şol utsun. Ýöne halk şony belleýärmi? Halk jogapkärçilik almaly. Diýmek, ertirki gün Tramp ýaly ters gidýän bolsa halk böküp çykyp şony aýyrmaly. Eger-de biz daşyndan içindäki diktatory aýyryp bilýän bolsak, içinde-de eger bir diktator saýlansa, biz şonam aýyrarys. Şonuň üçin ýaňky protiwowes durmaly. Şu ýaly indikator bolmaly. Adam haklary işläp durmaly. Kanunlar işläp durmaly Türkmenistanda. Men haýyş edýän ine bir topar adamlar Alişer Sahatow we Abdylla Urusy gollap gollap çykyş edýärler. Ine ony edibilersiňiz. Sebäbi siz hakykaty adalatly golýaňyz. Siz režime garşy däl. Siz režime garşy söz diýeňzok biz ýaly. Siziň syýasy platformaňyz ýok. Siziň syýasy programmaňyz ýok. Siz hiç wagt aýdaňzok şulary tussag etmeli ýaňky ataly ogly. Biz aýdýas ony. Biz alýas şol ýaňky nagruzkany. Biz alýas şo riski. Siz oňa goşulmaň. Ýöne näme edip bilersiňiz? Alişer Sahatow we Abdyllany gollap wideo rolik ýasaň, çellenj ýapyň. Garaz näme edip bilýän bolsaňyz ediň. Biz ine protest edenimizde ýanymyzda duruň. Maska, kaska geýip tanylmaz ýaly bolup duruň ýanymyzda. San bolup. Arkamyzda. Edil arkamyzda dälde on metr aňyrda duruň welin bir görkeziň badyňyzy. Dogry. Onsoňam öňe çykanyňyzda haýyşt dokumendiňiz düzüg bolsun. Bir topara degişli boluň. Topara degişli bolmasaňyz özbaşdak bolup bilersiňiz. Bir topar bilen partnýor bolup işläp duruň. Ertirki gün size bir zat bolsa ýaňky partnýoryňyz gelip kömek eder ýaly. Hondan bäri bolup baýdaksyz oňa bu gün töhmet atyp, oňa bu gün sögüp, oňa bu gün gyrlyşyp, muň kanalyna baryp Neme edip ertir ony ýamanlap aýdyp ýörseňiz siz baýdaksyz, ugursyz, durnuksyz bir bloger bolýaňyz. Gollawam ýok, sebäbi siz syýasy aktiwistem däl. Adam haklaryna göreşeňzok. Öz emosiýaňyz bilen, öz egaňyzy üstünde siz beýlekiler bilen göreşýäňiz. Oň üçin ne size dokument berilýär, ne sizi gollaýar bütin dünýä. Ýalňyz çykanok. Şoň üçin ýaňy tituşka Atamyrat Saparowyň golabam ýok, hiç zat alybam bilenok. Sebäbi ol göreşenok. Ol haklary goranok. Ol göreşýäne garşy göreşýär. O näme näme üçin oňa bersinler? Dogry. Myrat Gyçyç, bu barada nemänem aýdyp geçeli, ýagny pul ýetenok diýdiler bu iki sany oglanjygymyz üçin, Alişer Sahatow bilen Orusow üçin. Ýagny Amerikadan 2000 dollar adwokat üçin berildi. Adwokaty üçin berildi. Onuň ýagny pullary jemlendi, hatda üsti bilen berildi. Ýagny onam aýdyp geçeliň, sebäbi o oglanjyklaryň hakyny iýmäliň. Aýdyp geçeliň. Ýöne bi beýle şun ýaly oglanlar jany, teni bilen oglanlary goramak gorap otyrka bu Atamyrat Saparowyňam çykyp bir aktiwist oglanjygymyza beýdip näme üçin seni alyp gidenoklar, näme üçin seni tutanoklar diýmegi gaty aýyp. Gaty aýyp bu. Gaty aýyp. Uly uly bir ünsüni çekýär. MHM ünsüni çekýär şuny alyp gidiň. Hawa. Uly bir utanç beriji bir bir zat bu. Ýani aklyňa sygjak zat däl. Indi meniň diýjek bolýan zadym häzir ynha şu iki sany oglanjyk tutuldy weli onuň olara bir goldaw bermek ýerine gaýta häzir ynha şu oglanyň aktiwisti tutdular zat diýip temany üýtgedip otyr. Halkyň ünsüni başga ýere çekip otyr. I bu buňa näme diýmeli? Hany sen egindeşdiň? Hany sen ýanynda duran oglandyň? Bile bir neme blogerçilik edýärdiňiz, zat edýärdiňiz. E çyk-da gürle. Et, miting et. Çyk bakalym, hany, şoňa güýjüň ýetýärmi? E, mertligiň mertligiňi görkezip bilermisiň sen? Beýdip birini bok atyp oturandan. Baş bagyşlaň weli. Ýani ol oglanjygy biz iýdirmeris. Ondanam haberyň bolsun. Ýok, Biz onuň esasy öz maksady aktiwistlerimizi goramagy gaty gowy bilýäs. Hawa, onuň esasy maksady ýaňky Alişer Sahatow bilen Abdylla Urusow gitse, ine DWT günäkär diýip, eýýäm şo propagandany ýöredip başlaýar. Munuň esasy maksady DWT-ni halkyň ynamyndan gaçyrmak, şonuň hiç güýji bolmasyn režime garşy göreşmesin. Öz-ä bir göreşenok, beýlekilerem göreşdirenok. Ine maksat. Ol düşündi, olam edil režimiň arzuwy. Şoňa pul berýär. Zadaniýa berdiler. Hawa, zadaniýa beripdir. Näme edýär bilemok, ýöne şul ýaly bir planyň bolmasa, sen şo zatlary diýmeli däl. Seniň ýegin egindeşleriň tutuldy. Sen şo çykyş edenden goldaw çykyş etmeli. Bir topar goldaw. Şol şol ýaly bir çykyş edenden on sany goldaw çykyş etmeli. Ony etmez. Näme gerek ol? Sebäbi ýa anyk bilýär şolaryň akitjeklerini. Ýa içinden edip ýör. Biz Fransiýada oturyp nähili Türkiýäň ýagdaýyny bileli. Biz nähili bileli neme. Men özüm deport boldum Türkiýeden. Näme üçin deport boldum? Sebäbi proteste bardym. Sebäbi adamlar galdyrjak diýdim. Indiki gezek gowy guramaçykly ederis diýdim. Derrew rişeniýe çykardylar. Türk halkyna howp döredýär, türk jemgyýetine howp döredýär diýip deporta girdim. Dogry. Atamyrat Saparowyň hiç hili gaçabatalgasam ýok indi. Ine DWT aktiwistleri näme üçin alyp gidenoklar? Ine DWT DWT halk hereketiniň ýolbaşçysyna deport berdiler. Ine diňe şundan belli-ä biziň nähili göreşýänimiz. Näme Näme deport berdilermi Atamyrat Saparowa? Ýok. Gaçyp alyp ýok. Bolýar. Biz şu temany neme edeli? Men bir haýyş etjek zadym Alişer Sahatowyň aýaly bar Gülaýla diýip. Ýaman salyhatly aýal, ýaman akylly aýal, jogapkärçilikli aýal. Onuň çagajyklary bar, maşgalasy bar. Men oň bilen gürleşdim. Biz adwokatlara pul ýygnadyk, ýöne ol ýeterlik däl. Şoň maşgalasyny goldamak üçin we başga-da çykdajylar gidip dur adwokatlar bilen, şolara ýene kömek gerek. Eger-de ýagdaýyňyz bar bolsa, maddy kömek edip biljek bolsaňyz, ýagdaýyňyz bar bolsa, ine şo ikinji liniýadaky adamlara aýdýan ýa-da birinji liniýada işlejek, işleýänlere, işlejek bolýanlara aýdýan, ine şu ýaly maddy kömek ediň. Bize gerekkä, şol türmede, ýagny deport lagerde oturanlara kömek ediň. Kyn görmän, men IBAN-y meň wideolarymda Alişer Sahatow bilen Abdyllaň suraty bar ýerde IBAN-lary goýandyryn şol Gülaýla diýip, ýaňky Alişer Sahatowyň aýal maşgala aýaly Şoň ibany durandyr gönden göni kömek edibilersiňiz. Kömek ediň. Biz kömek etmeli öz watandaşlygymyza. Biz öz watandaşlygymyz üçin ylaýta-da öňe çykyp biziň haklarymyzy goraýan adamlara, kanunçylygy talap edýän, adalatlyk isleýän adamlara göreşmeli. Ol jemgyýetiň içinden brilliantlar. Biz olary ýitirsek ýitip gideris. Gollaň şol ýaly adamlary. Ýöne hemme aktiwistler ýaňky göreşýän däldir. Aktiwist diýip özüne ine Atamyrat Saparow ýaly ol tituşkalar gaýdyp aktiwistlere garşy göreşip içini pytradýan adamlar. Olar seresap boluň. Aktiwist däldir olar. Ine şol ýaly ýagdaýlar ýene-de men bir gezek köp-köp taňryýalkasyn aýdýan nimelere şol aktiwistlere kömek edenlere, pul geçirenlere, jaň edip goldaw berýänlere hemmäňize berekella köp köp taňryýalkasyn Alladan gaýtsyn bul bir amanat iş bul bir jemgyýet iş jemgyýet işinde hiç wagt pul gelenok puly işläňok bir ideýa pikir işleýäň ideýa pikir näme adalatlyk kanunçylyk we öňdäki geljek üçin biz göreşýäs. Başga ideýa ýok bizde. Ol birini agdaryp almak ýa birini öldürmek ýa birini neme etmek bular ýaly ideýamyz ýok. Şonuň üçin hemme Amerikadaky geçiren adamlara, işleýän adamlara, pul kömek adam pul kömek eden adamlara Ýewropada, Türkiýede hemmäňize köp köp taňryýalkasyn. Kömekler ýene-de gerek. Gönden-göni Alişer Sahatowyň maşgalasyna geçiribersiňiz. Dowam ediň. Sebäbi men bilýän Dursoltanda çykdajylar nähili çykdy. Diňe adwokatlar däl, bir topar çykdylar ýöne köpelip gidip oturandyr. Sebäbi sen pul geçirmeli içinde. Ol oglan içinde eşik almaly, zubnoý pasta almaly, hemme zadyny almaly, hemme zat tölemeli, telefonyny tölemeli, hemme zat tölegli. Şonuň üçin pullar gerek. Çagajyklary bar. Öň Alişer Sahatow näme bolsa-da öýüne pul getirýärdi, indi pul gelenok, oňa-da kömek bolar. Şonuň üçin näme kömek edip bilýän bolsaňyz, kyn görmäň. Ine, hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Edil derrew beýleki efir başlaýar Muhammet Düýeji bilen. Oň temasy azjyk başgarak. Ine, şu barada-da biz häzir gürrüň ederis. Eger-de şul efir ýapylsa, beýleki efir on-on bäş minutdan açylar. TikTokda ine soraglar gidip dur. Men häzir şul efir gutaransoň TikTokda gaty çalt ýagdaýda jogap berip, biz ikinji efire başlarys. Nurjan apa näme aýtjak zadyňyz bolsa aýdybilersiňiz. Menem siziň aýdanyňyza goşulýan. Halkym oturmaň. Bun ýaly pajygaly ýagdaýlar bolýar. Her kimiň başyna gelip biler. Bu iki sany oglanjygymyzy, bloger oglanjyklarymyzy, aktiwist oglanjyklarymyzy taşlamalyň. Her kim elinden gelen bir bäş lirasy bolýarmy, türk lirasy, bäş dollary bolýarmy, ýany atyň. Haýyş sizden. Hem Allahyň ýolunda bir sadaka bolýar, hem-de öz bir raýdaşlygyňyzy görkezýäňiz. Kömek edenlere-de gaty köp-köp sagbolsun edýän. Her kim çellenj etsin ýa-da bir odinoçnyý piket etsin, oň üçin hiç kim hiç kim basanok. Amma ol bir kiçijik bolsa-da bir goldawdyr. Ýagny Sahatowyňam maşgalasyna sabyr dileýän, Orusowyňam maşgalasyna, hemmesine sabyr dileýän. Inşallah çykarlar. Dogry diýýäňiz. Ine çellenjler, goldaw çellenji üçin sizi Türkmenistanda-da heläk etmeli däl. Siz kanun bozaňzok, siz birini goldaýaňyz. Şoň bikanun ýagdaýda tutulanyna garşy. Ikinji, Maddy kömek, gönden-göni Alişer Sahatyň aýalyna kömek etseňiz ikisine-de ýetýär. Üçünji, tekst, materiallary ýazyp TikTokda paýlaşmaly, ine şul ýaly adamlar bikanun ýagdaýda saklanylýar, kömek ediň diýip siz dargadyp bilýäňiz. Dördünji, Amerikada bolsaňyz Trampa hat ýazýaňyz, OON-a hat ýazýaňyz, Ýewropada bolsaňyz OBSE hat ýazýaňyz, bütin prezidentlere hat ýazýaňyz, hukuk goraýan guramalar bar, olara hat ýazýaňyz, öz liçno adyňyzdan. Olam bir göreşiň bir ýaňky stili. Olam bir göreşiň bir metody. Olam bir göreş. Pikir etmäň, birini goramak, öňe giden adamy tutup alsalar, onam halas etmek olam bir göreşiň bir ugry. Şonuň üçin olam bir göreş, onam edibileris. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Hoş sag boluň indiki gepleşiklere çenli sag boluň. Hoş sag boluň.